yaşına yetmedik, şunçı çağam var. Hayış kömeğe edinler. 8 saat bilen uçuran adalatsızlygyny köpçülüge ýetirenden soň Gülşat Hamraýewany dürli ýerlerden jan gelildi. Gelen janlarda Hamraýewanyň gyssaly ýagdaýda gelip gitmegi tapşyryk berilýärdi. Şol gelen janlaryň birini Oğulnur Kurbanowa atly bir kişi giýje 12-de Gülşat sebäpli çağırlandygyny aýdýar. Giýje ikaçeni şol ýerde Hamraýewanyň üç arkasyny gözläpdirler. Jan geldi. Froşni gelmedi. Ma başlyk çağırdı. Komitet zaýdanmışyn, gelenmişin. Froşni şol Gülşatyň maglumatlary üç arkasy giýje saat 12-de geldik. 2-de de gitdik giýje. Şu ýerden, işten. Düşündüm. Sonra bilemok. Froşni gerek zat. Sizin adyňyz nimädi hala? Oğulnur meň adym. Familyaňyz? Kurbanowa. Kurbanowa, düşündüm. Kurbanowanyň sözlerine inanylmaly bolsa, halky gorkuzýan meheme terror guruluşy olar giýjäniň ýarsyny üç arka gözletmek üçin çağırypdyr. Bu waka noýabr aýynyň 2-sini 3-üne baglaýan giýjede bolup geçipdir. Emma Gülşady bu wakadan bir näçe gün soň jan edipdirler. Iň soňunda bolsa sözde häkimlik edarasy Hamraýewany çağıryp, "Öý sende galýar. Eger has gowy öý tapsak, seni ol gowy öýe göçüreriz" diýipdirler. Muňa goşmaça öňkü gysylyp çykarlan iş ýerinden hem jan edilip, gelip öňkü işinde dowam edip bilersiň diýipdirler. Bir näçe aýlardan bäri dowam edip gelýän Hamraýewanyň dartgynly durmuşy iň soňunda parahatçylyga gowuşdy. Munça bolan zatlary bir torwa goýup pikir edilendi, 8 çağaly bir denana bu kynçylyklar näme sebäpden döredildi. We munyň hasaby soraljak dälmi diýilen sorawlar öz-özünden ýüze çykýar. Emma garşy tarapdaky terror guruluşlarda hem Gülşat Hamraýewa kim kömek etdi? Nädip daşary ýurt bilen ara baglanşyk gurdy diýilen sorawlar ýüze çykdy.